Men öňler özüme hiç açan şüphelenmekdim. Indi bolsa, aýna sereden wagtym, men özümi tanamam. Hany? Nirde men? Näçe bu ýagdaýlar bolup geçýär? Men özüme şüphem ýokary. Men hatda goýan zatlymy ýerine tapamam. Ýöne bir kuwuny seresem ýerine dur. We iň ýakyn adamym şonuň öňüm ýerine digin maňa tasdiklaýar. O näme üçin onda beýle bolup geçýär? Men näme göremokmy hiç zady? Näme üçin men öz duýgularymyma şüphelenýär? We kimdir bir men dolandyrýan ýaly? Özüm öz gymmatlyklaryma kim maha garaýan ýaly? Men bu men dolandyrýan adamdan sapyp bilemok. Näme üçin men gidip bilemok? Egerde o meni hiç kim hökmünde görýän bolsa. Näme üçin men muny başaramok? Diýen ýaly soraglary soňky döwürler özüňize berýän bolsaňyz, diýmek siz gaslighting hadisesi bilen gabatlaşansyňyz. Gaslighting näme zat? Bu gaslighterler kim? Egerde muny bilesiňiz gelýän bolsa, jikmejik öwrenesiň gelýän bolsa, biziň Telwas Coworking merkezine geçirýän seminarymyza gatnaşyp bilersiňiz. Seminar hakynda giňişdeýin maglumat kontentde ýazylanlar.